Salam qadırlı ildeşler. Yine de Diri Sözler adlı gepleşimize hoş geldiniz. Bugünkü gepleşimizde men Hudaýyň dostu diýen tema barada görüň edýäs. Biz Hudaýyň perzentleri, Mesih'däki kimligimiz barada oýlanan wagtymyzda yine de meni güýçli ruhlandyrýan bir zat. Hudaý bize sen meniň dostum diýär. Hudaý bize dost bolan bolsa, bu nähili büyük bir zat. Yeri göğü yaradan Hudaý bize iman edenlerin her birimize sen meniň dostum diýip yüzlenýär. Gelin dostluk barada çuňur görrüňler edelim. Nähili dostluklaryň misaly var mukaddes kitapda. Hudaý sen meniň dostum diýen wagtynda bizim ne derecede biz günäkär adamları günälerimizi bagyşlap, bizi təmizləp, arassalap, mukaddes edip, sen meniň dostum diýip, münasip däl adamlardan özüne dost edeni barada görrüň edelim. Hudaýyň dostu bolmak, doganlar, bizim her birimiziň bakamyzyň ne derecede beýik boldugyny anlady. Eger yeri göğü yaradan Hudaý sen bilen maňa sen meniň dostum diýse, onda bizim bakamyz gaty beýikdir. Gelin İsa'nın ağzından çıkan sözleri okalım, bu sözler barada görrüň edelim. Yahya'nın hoş habary 15. babın 13-15. ayetleri. Kim canını dostları üçün pida etse, bundan beýik söýgü ýokdur. Eger buyruklarımı berja etseniz, meniň dostlarım bolarsınız. Bundan beýlek men size gul diýmerin. Sebäbi gul hojaýynyň näme edýänini bilýän däldir. Men size dost diýärin sebäbi atamdan eşiden ähli zatlarymı size aýtdym. Yine bu ayet. Men İsa Mesih'e iman eden wagtymda maňa şu ayet täsir etdi. Çünkü dünyada biz yaşlyktan öz deňdoşlarymyz bilen dostlaşýardyk. Dogan okaşýardyk. Käbir ýagdaýlarda dostlarymyz bilen bir-birimiz üçin janymyzy pida etmäge wepaladygymyzy and içýärdik. Emma durmuşda şu zatlary gördüm. Bizim dostluğumuz, adamın adama bolan dostluğu hemişe o derecede vepalylyk bolmaz. En yakın dostlar da öz aralarında davalaşýarlar, jenjelleşýärler. Dostlar düşmana öwrilen yerlerini gördüm. Bir-birimize şeýle vepalylykda and içenen bolsak, yine de bir-birimize ikilik eden wagtlarymız boldu. Bir-birimize vepalyk almadyk wagtymız oldu. Adamların adamlara biri-birine olan dostluğunda hemişe yetmezçilik ve kemçiligi bolýar. Köp ýagdaýlarda görýäňiz, şoň üçin dost diýilen zady hakyky dost tapmak şeýle kyn diýip il arasynda aýdylýar. Aýdýarlar, 3 hili dost var. Mal mülküň, puluň dostusy, aýalyň dostusy, aýalyňa göz gyzyrýan dost. Ya da senin derecene oturan kürsünde ol wagtynda dostun köpelýär. Umuman aýdan wagtynda adamlar arasında hakyky dostu, senin boluşun ýaly senin ow görüp hem garyplykda, hem baýlykda, hem saglykda, hem keselçilikde dürli ýagdaýda da sana hakyky dost bolup galjak dostu tapmak häzir bizim döwrümizde has kyn bolup barýar. Şonuň üçin dostluk barada görrüň eden wagtyňyzda hemme kimem dostlarından ya ynananlarından şuna men ynandym, şunun hakyky dostum meniň diýen ýerinde köp dostlarından öýke kinede ýaşaýan, dostlarynyň wepaly çykmaýan wagtlarynda adamlar nähili gaharlanýan ýerlerini görýäris. Emma adamzadyň dostlugy bilen deňeşdirer ýaly däl. İsa Mesih bize nähil derecede özünün vepalylygyny aýdýar. Siz men sizin dostunuz diye size de dost diýdim. Seredin. Kim canını dostları üçün pida etse bundan beýik söýgü ýokdur. Öz dostları üçün canını pida edip bilýän hakyky dostu tapmak gaty kyn. Emma İsa muny diňe bir sözde däl. Men gerek olsa sana şirin canım bererim deyip diňe sözde and içmedi.
İsa hakikattanam öz canını biz günahkarlar için berdi. Biz günahkarların günahsını yumak için haçta kan döktü ve 3. günü ölümden direldi. İsa bizim için hakikattan öz canını pida edenlik için buna en büyük söygü diýýär. Ve bu menzetme bilen, bu misal bilen bize yüzlenýär. Kim canını dostları için pida etse bundan büyük söygü yoktur. Eger diye buyruklarımı berca etseniz, menin dostlarım bolarsınız. İsa bizim için canını pida etti ve özünün en büyük söygüsünü ve dostluk vefadarlığını görkezdi. İndi diye eğer siz menin buyruklarımı berca etseniz menin dostlarım bolarsınız. Bundan beylek men size kul diýmerin. Adamlara yüzlenýän serden. Bundan beylek men size kul diýmerin. Sebäbi kul hojaýynyň näme edýänini bilýän däldir. Men size dost diýdim. Sebäbi atamdan eşinen ähli zatlarymy size aýtdym. Men bu misalda şunu göz öňüme getirýän. Hakykatdanam kul hojaýynyň näme edýänini bilýän däldir. Hiç bir yerde gördüňizmi? Hojaýyn öz hyzmatkary bilen oturup çay içip, näme pikiri barlygyny, näme iş etjegini, näme maksatlarynyň barlygyny hiç haçan hojaýyn oturup hyzmatkar bilen paýlaşmaýar. Ol hiç haçan içki sırlaryny, hiç haçan bilen zatlaryny hyzmatkar bilen maslahatlaşyp, hyzmatkar bilen gürleşmeýär. Hatta hyzmatkar hojaýyn bilen bir saçak başında da oturmaýar. Hyzmatkar diňe hyzmat edýär. Emma dost bilen beýle däldir. Seredin, hiç bir kul diye öz hojaýynyň näme edýänini bilýän däldir. Men size dost diýärin sebäbi gökdäki atamdan eşiden ähli zadymy size açykdan açyk gürrüň berdim. Diýmek, İsa gökdäki atasından alıp gelen habarynyň hiç birini, gökdäki Hudaýyň yüregindäki bar olan isleglerini, erkini, sözlerinin hiç birini bizden gizlemän, bize açykdan açyk gürrüň berdi. Çünkü siz bana dostunuz idi. Dost yine de bu yerde bir zady görkezýär. Dost, hakyky dostlaryň arasında hiç bir sır bolmaýar. Hakyky dost bu biri-birine inanan ve dostlugyny açykdan açyk içindäki bar olan duýgularyny, pikirlerini, arzularyny biri-biri bilen paýlaşyp bilýän adamlar dost bolýar. Men atamdan eşiden ähli zatlarymy size bildirdim. Mundan artık size kul diýmeýän-de size dost diýdim. Çünkü kul bolsaňyz men size bu zatlary aýtmazdım. Yine de galyberse İsa, sizin bilen bir saçak başında oturdum diye. Gelecekte Hudaýyň padşalygynda hemişe sizin bilen bir saçak başında oturarım. Çünkü size dost diýdim. Hiç bir kul agasy bilen, hojaýyny bilen bir saçak başında oturmaz. Emma dost gelen wagtynda, dost işikden girip gelen wagtynda onu çağırıp gel dostum diýip saçak başında otur diýerler. İsa da men size dost diýdim diýär. Diňe şu iki aýatyň özü biz günahkarlaryň nähil derecede bahamız pes, hiç kime gerek däl, kuldanın pes dereceli bir adamları, günahkar adamları Hudaý kulların içinde de in gowus edip koymadı. Kul däl, men size dost diýdim, gel saçak başında otur. Menin yüregimdeki bar olan ähli sırlarımı, Hudaýyň padşalygy bilen bagly olan ähli syry sana aýan etdim. Sen menin dostumsun. Menin sana vepaly bolşum ýaly, sen hem maňa vepaly bol diýip biziň her birimiz aýdýar. Hudaýyň dostu bolmaktan beýik bir derece barmy? Menin pikirimçe, yeri göğü yaradan Hudaýyň dostu bolmaktan başga beýik bir derece ýokdur. Yahyanyň hoş habary 15-nji babyň 16-njy aýatynda. Siz meni däl-de men sizi saýladym. Men sizin gidip hiç solmayan miwe bermeňiz üçin saýlap seçdim. Şoňa göre menin adym bilen atadan näme dileseňiz, ol size berer. Biz köplenç İsa'nın dostluğunu, men onu dost taptım diýmän. Seredin, siz meni saýlamadyňyz diýe İsa. Men sizi saýladym. Diýmek, eger seni de meni
İsa saylap seçen olsa, onda ol bizi bakalandırıp, bizi özüne vepalı görüp, münasip görüp saylaptır. Men sizin gidip köp meyve öndürmeniz için sizi saylap seçtim. Şona göre diye. Dost olduğunuz için menin adımdan Hudaydan näme dileseniz, o sizin dileğinizi size berer diye. Hudayın yanına gelen vaktimde men İsa bilen dostluğum için, men İsa'nın dostu deyip Hudaydan dilek ediyeniz, siz İsa'nın hakiki dostluğunuzu Huday biliye. Ve şonun için atadan näme dileseniz menin adım bilen, menin dostum olduğun için Huday size bu dileğinizi yerine getirer diye. Bu nähili acayip ve büyük zatlar da onlar. Gelin mukaddes kitapta yine täsin olan zatları seyredelim. Hudayın dostu olan adamlar nähili olupdur. Bulardan bir sapak alalım. Şeylelik gülen mukaddes yazılardaki İbrahim Hudaya iman etti ve Huday onu doğru hasapladı diyen söz amalı açtı. İbrahim Hudayın dostu deyip adlandırıldı. Yakup 2. bab 23. ayet. İşaya kitabının 41. babının 8. ayetinde emma seni ey bendem İsrail, öz saylanım Yakup dostum, İbrahim'in nesilleri. Dostum İbrahim'in nesilleri. Dostum İbrahim. İbrahim ilki bilen Hudaya dost olanların biri. İbrahim peygamber. Bizim ahlimizin atamız. İbrahim peygamber Hudaya dost olanların en birincisi. Ol Hudaya iman getirdi ve bu imanı da ona doğruluk hasaplandı. Şeydip ol iman edenlik için, Hudaya bir bağlanlık için Hudayın hakiki dostu diyen adı aldı. Nesillerden nesillere, nesillerden nesillere Huday İsrail halkına yüzlenen vaktinde dostum İbrahim'in nesilleri, dostum İbrahim'in nesilleri deyip şol baştaki İbrahim bilen dostluğunu yatlaya. İsrail halkı ne çekecek günah etse de İbrahim bilen dost bulanlığı için, bu halkın İbrahim'in neslinden gelip çıkanlığı için İbrahim'a bolan vefadarlığını Huday hiç açan unutman, yine de rahim edip onların günahlarını bağışlap bu halka merhamet edip geldi. Gelin yine bir yağdaya seyredelim. 1. Şamuyel'in kitabında 23. bab 17. 18. ayetlerinde. Bu yerde başka bir adam vardı, gürrün ediliye. Bu Saul'un oğlu Yonatan bilen Davud'un arasındaki dostluk vardı gürrün ediye. Senin için halım tengdir ey Yonatan doğan. Juda eziz boluptun bana. Zenan söygüsünden de artıktı söygün bana. Bu Davud'un aydan sözleri. Senin bana olan söygün ve dostluğun Zenan söygüsünden de artıktı diye Yonatan'a. Yonatan ona, sen kakamın eline düşerin öydüp korkma. Sen tutuş İsrail'e padişah bolmalısın. Men senin vezirin bolmalıdırın. Bunu kakamam biliye deydi. Sonra ol ikisi Rabbin önünde ahd ediştiler. Davud Horeş'te kaldı. Yonatan olsa öyüne gitti. 1. Şamuyel'in kitabının 23. babının 17-18. ayetleri. Gelin bu yerde şu 2 yaş yiğit var da gürrün edelim. Biri padişah Saul'un oğlu Yonatan, beylekisi olsa Davud peygamber. Davud'u Huday Şamuyel peygamberin üstü bilen onun üstüne yağ döküp padişahlığı mesk etti. Mesk eden gününden başlayıp Şaul yankı padişah Davud'u izarlap, onu kovup, onu öldürecek olup başladı. Çünkü padişahlığın Davud'a verileceğini biliyedi ve ondan korkuyordu. Yonatan diyen bir adama seyredin. Bu Şaul'un oğlu. Bunun Davud'a olan dostluğunun ne derecede büyük olduğuna seyredin. Eğer adatı adamları gözünüze getirip görün. Bir padişahın oğlu elbette padişah olmak ister. Bir padişahın oğlu atasından sonra bu taxta eğip olup özünün padişah olası gelmez mi? Elbette gelir. Yonatan padişahın oğlu.
Emma ol gelecekki saylanan padşa Davudu şeyle yürekten söýýädi ve ona şeyle yürekten dostluğu vardı. Davud ona dedi, senin bana olan dostluğun ve söýgüň Zenanyň söýgüsünden has artykdy ve beýikdi diýip Yonatany jeýledi ýa. Yonatan da ona seredin. Sen kakamın eline düşerin diýip gorkma Davud. Sen tutuş Israila padşa bolarsın, men de senin vezirin bolarım. Davud kim gören bir esker, geçmişte çopan olan birisi. Yönekey adamın maşgalasından gelip çıkan biri. Yonatan padşanın oğlu. Ol Davudu öldürüp özü padşa bolmaga tijenmeli bir adam değil mi? Yok. Onun dostluğuna seredin. Dost hemişe hormatda yanındakyny özünden üstün görýändir. Ol ona diýe, sen tutuş Israila padşa bolarsın, men senin vezirin bolarım. Ol, men padşanın oğlu, men padşa bolmaly diýmeýe. Sen padşa bolarsın Davud, men senin vezirin bolarım. Olar Rabbin öňünde ahd baglaşdylar. Ahd edişdiler. Her haýsy öz tarapyna gitdi. Yonatan bir näçe gezek kakasy Şaul Davudu öldürecek olan wagtynda gizinlikde kakasynyň niyetini Davuda yetirip onu ölümden halas etdi. Men bu iki yaş ýigidin arasyndaky dostluğa entägem hayran galýan. Özü padşa bolmaly Yonatan, padşanyň oglu Davudu hemişe ölümden halas edýär-de ona sen padşa bolarsın, menem senin vezirin bolarym diýär. Bu adam aklından has beýik bir zat. Emma Hudaýyň bize bolan dostlugy şuna meňzeş we mundan da has wepaly we berk dostlukdyr. Hudaý tarapyndan şeýle dostluk we wepalylyk hemişe bardyr. Emma biz şeýle wepaly dost bolup bilýäsmi Hudaýa? Bolmak isleýäsmi? Görün bu yerde. Yine de hayran kaldıryan bir zada seredeyin. Rut bilýäňiz köne ähde Rut diýen bir kitap var, Rut'un kitabı. 1-nji babynyň 16-njy 17-nji ayatlarında. Emma Rut seni terk edip ýanyňdan gitmegimi menden haýyş etme. Sen nire gitsen menem şol yere gitjek. Sen nirede bolsaň menem şol yerde boljak. Senin halkyň meniň halkym. Senin Hudaýyň meniň Hudaýym bolar. Sen nirede ölsen men de şol yerde ölüp şol yerde jaýlanjak. Eger de ölümden başga zat meni senden ayırsa, onda goý Reb maňa mundan hem beterini görkezsin diýdi. Rut bu Mautyan halkyndan, Israil halkyna değişli däl. Ol gaýnenesi Noyaminiň ikisinin arasında bolan gürrüň. Bu gaýnene bilen geliniň arasyndaky gürrüň. Noyaminiň iki sany ogly bolupdyr, adamsy bolupdyr. Olar Israildan açlyk sebäpli göçüp gidýärler. Mautlaryň ýurduna göçüp gidýärler. Ol ýerde hem açlyk we erbetlik, kynçylyk dören wagtynda olar ýene de izine dolanyp öz ýurduna iýjek çöregini agtaryp ýene gaýdyp gelýärler. Emma şol ýat ýurtda ýaşap ýören wagty onuň äri we iki sany ogly ölýär. İki gelini we gaýnenesi galýar. Gelinleriniň biri ýaş bolandygy üçin olar ikisi de Rut bilen Israila dolanmak isleýärler. Rut olara ikisi de özge milletlerden bolan gelinler. Indi meniň oglum ýok, men size seredip biljek däl. Siz gidin de özüňize bir är bolun. Sebäbi siziň ýaşyňyz ýaş. Men garrap barýan, men ýurduma gitjek diýip Noyamin gitjek bolýar. Emma gelinleriň biri munyň maslahatyna eşidip gidýärler. Başga biri bolsa, Rut olsa onun bilen bilelikde Israil'a gaýdýar. Ve bu gelinin gaýnenesine bolan sözleri. Seni terk edip ýanyňdan gitmegi menden haýyş etme. Sen nire gitsen men hem şol yere giderin. Sen nirede bolsaň men hem şol yerde boljak. Senin halkyň meniň halkym, senin Hudaýyň meniň Hudaýym. Sen nirede ölsen men hem şol yerde öljek diýip Hudaýyň öňünde Rut gaýnenesine şeýle ähd edýär. Seni hiç yere taşlap gitjek däl diýip.
Ve bunun neticesinde Hudaý onu nähili bereketleýändigini onun kitabından özüňiz giňişlerini okap bilersiniz. Hudaý Rut'u bereketledi. Rut ýaly gaýnenesinden gaýnana wepaly bolan gelin hiç haçan görülüp eşitilmedik bir zat. Bizim döwrümizde de gaýnenesi bilen arasy şeýle ýakyn olan gelinleri tapmak kyn. Emma seredin nähili beýik bir zat. Sen nereye gitsen menem şol yere gitjek. Senin halkyň meniň halkym, senin Hudaýyň meniň Hudaýym. Sen nerede ölsen men hem şol yerde öljek. Umuman aýdan wagtynda seni hiç taşlap terk edip gitjek däl. Olar Israýla dolanyp geldiler. Noyaminiň garyndaşlaryndan bir baý adam Boaz Rut'a öýlendi ve ondan ogul dowuldy. Ve Davud padşah onun neslinden gelip çıkýar. Hudaý seredin nähil derejede onun wepalylygyny, dostlugyny bereketledi. Bu iki adamın dostlugy barada oýlanan wagtymda men Hudaýyň maňa bolan dostlugynyň ähli zatdan has beýikligini görýärin. Bu adam sözü bilen, adam duýgulary bilen, adam pikiri bilen beýan edip boljak bir dostluk däldir. Şeýle beýik ýagdaýda bolýa bir adam bilen dost bolsaň, oňa wepaly bolsaň, onuň bilen ol seniň öýüňe gelse saçak başynda otursa, sen hem onuň bilen gidip onuň öýünde saçak başynda, onuň gynanjy seniň gynanjyň, onuň şatlygy seniň şatlygyň. Şeýle ýakyn dostluga men entägem inanýan adamlar arasynda da hakyky dostluk bar. Entäk bu zatlar dowlulygyna yitmedi. Hakyky adamlaryň içinde, hakyky Hudaýyň çağlarynyň içinde biri-birine şeýle dostluk bolmaly we bar. Emma kyn bunu tapmak, emma ýok diýjek däl. Emma Hudaýyň dostlugy gaty beýik bir zat. Seredin doganlar, adamzadyň dostlugy bu şertlidir. Eger sen wepaly bolsaň, dostuňa wepaly. Eger sen ona hormat koysan, dostuňam sana hormat koýýar. Sen onu öýüňe mihmana çağırsan, ol hem seni mihmana çağırar. Sen onu ona ýagşylyk etsen, odam sana ýagşylyk edýär. Umuman aýdan wagtynda bu şertli bu. Sen etseň men sana, sen maňa, men sana. Şeýle dostluk bar. Eger bu wepalylygy bu dostlaryň biri bozsa, onda bu dostluk ýitýär. Bu dostluk dowam edip bilmez. Bu ýerde biz bir zady görýäs. Eger Hudaý bilen adamyň arasyndaky dostluga seyretsek doganlar, ýanky diýişim ýaly, Rut'un dostlugy, Yonatanyň Dawuda bolan dostlugy, Ibrahimyň Hudaýa bolan dostlugy, bulardan da has beýik bir dostluk barda İsa gürrüň edýär. Ol öz dostlary üçin janyny pida etdi. Ol bize kul diýmedi de dost diýdi. Sebäbi Hudaýdan eşiden ähli sırlaryny ýüregine bizim üçin açtı. Emma biz näme? Muňa munasypdykmy? Ýok. Biz günäkär güneleriň içinde ýaşap, Hudaýa duşman wagtymyzda ol bizi söýüp, saýlady we seçdi. Bizim üçin öz janyny pida etdi. Onda Hudaýyň bu beýik söýgüsini duyup, Hudaýyň bu beýik söýgüsini gören adam, öz yüreginde Hudaýa olan şeýle wepalylyk we şeýle garşylykly bir söýgü, dostluk döremeyen olsa, onda bu adamlara näme diýmeli? Onda olar hakyky dostlugyň näme boldugyny düşünmedik adamlar bolmaly. Emma biz Hudaýyň perzentleri, Rabbimiz İsa Mesihiň bize dost boluşyaly. Biz de ona ähli zatda dost bolmaly. Bütün yüregimiz, pikirimiz, ähli niyetimiz onuň öňünde açyk bolmaly. Ondan birce kiçicik zady da sır edip saklamalı däldiriz. Hudaýyň şatlygy biziň şatlygymyz, Hudaýyň gynanjy biziň gynanjymyz. Hudaýyň yer ýüzündäki her bir yerine ýetirýän işinde ona wepaly dost kimin hyzmat edip ona sadyk kalmagymyz gerekdir. Biz Hudaýyň dostlary. Goý Hudaý biziň her birimizi bereketlesin. Amin.